Mertebeli prezidentimiz Beyik Sapar Murat Türkmenbaşynyň dana taýhasyndan jenneti şäheri urulan ajaýyp taýhasymyz gün we günden gözelleşip barýar. Ak mermere betlenen Aşgabatyň haýsy günjegine nazar salsaňam, dünýäniň berkligi, keşfiniň uwudyny bilen tapawutlanýan berent binalara, täsin imaratlara gözüm düşýär. Beyik Türkmenbaşy kurduran şeýle imaratlaryň birem, taýhasymyň dört tarapynda yerleşen şäher derwedelerdir. Bunlardan gadimi binagerlik sunğutnyň ajaýyp nuskalaryny öýdünde jemleýän bu imaratlar diňe bir şäher derwedeler bolmak, eýsem türkmeniň ýüregine uzaýan nurany ýoluň ýyşygynda gurulgan köňül derwedeler. Alys ýerden paýtasa gelýän adamlara huzur berip duran bu derwedeler türkmeniň sylmaz ruhy diýin berentde howalanýar. Biri-birinden üýtgeşip, biri-birinden gözel derwedeleriň gurulşy, bedelşi dünya derejesinde nuskalaryň sunğutlar. Howa. Bu derwedeler ýöne bir adaty imarat bolmaz. Eýsem adamlaryň kalbyny gozgolagyna tartylýan hakyky sunğut eserdir. Bu beýik sunğuty göredeji bolsa, dana taýhasy Beyik Sapar Murat Türkmenbaşydyr. Hut Beyik serdarymyň tagallasy bilen ýurtda älen jahany haýran galdyrýan hakyky gözellik kemale gelýär. Beyik Türkmenbaşy zamanasynyň altyn derwedeleri halkymyzyň 5000 ýyllyk şanly taryhy diýin berentde lowurdaky. Bir şäher göredi ýeriň ýüzünde. Owadaky arşa uçup duranlar, kynlaý gaş bolup gemiň ýüregine äleme şuglasyny taşyp duranlar. Cennet diýerler beýle gözel ýerlere, binalary beslenen mermere, dört tarafı zert şaýlan derwede kalby nurly mehman geçip duranlar. Halkynça eýlär altyn zamany, ýagşylygy eýlär göwün galaňy, dünýäň dört kunjuna bir salamy, dört derwede mydam açyp duranlar. Günnogurdaky derwede Aşgabat Marı Türkmenaba şaýyrynyň uğruna yerleşen bu derwede özboşly bedel aýratylmaklary, binagerlik sunğutyna mahsus gözellikleri bilen gözlerini dokunýar. Türkmen ruhunyň ajaýyp gymmatlyklarynyň aýdyn nişanlaryny özüne jemleýän bu derwedäniň beýikligi 29 metre barabarda. Derwedäniň her tarapy deteti ýaşyl tuğly göýük günnözlerden ibaret bolup, günnözleriň ikisinde de milli tuğramyň şekilleri yerleşdirildi. Bu täsin imaratlaryň iki tarapynda da milli tuğumyzda şekillenilen nefis haly göllerimiz kalbyna nur bolup şaýdy. Derwedäniň ortasyna zer harflary bilen ýazylan Aşgabat diýilen ýazgy alys ýerden nurly güne öwüşmek görünýär. Paýdasymyň günnogorundaky derwedesiniň göýük günnözleri türkmeniň mawy asmanynyň ebedi asuwduluga ýugurlanmagynyň nişany ýaly köňülle tämet duýgulary uýarýar. Beyik serdarymyň taýhasyndan gören günnogordaky derweden tiýnap, hawa şäherler goýup gelýän güne nazar aýlanynda, kalbymda milli buýsanç duýgulary görýär. Ata ýurdum, gözelligiň meskeni, günnizler gulgudar, gülşeni gördüm. Nurly gije, asuwdalyk nişany, kalba alhan merýän agşamy gördüm. Çerne jakyn içinde kudret saýylan, ak ýollaryň aýdymyna maýylan, türkmen asmanyna nur diýip saýylan günnogor derweden şuglasyny gördüm. Joşkun berip, ruhu bilen serlere, jowurda tur günnogorky derwede, beslenip gün kimin atbak mermere, beyik binan, tartmaz duruşunu gördüm. Gün ortadaky derwede. Faýdasymyzdan goňşy Eýran döwletine uzalyp gidýän, uly ýoly gelşip berip duran bu derwede hem beyik zamanamyzyň ilahy kudretlarynyň tüýügi. Türkmeniň gül ýurduna gelýän ýagşy niýetli mehmanlary mehirli garşylap, ajaýyp Aşgabatyň gözel goýnuna tüýgü bilen uğradýan gün ortadaky derwede faýdasymyzyň dostluk doganlyk derwedesidir. Gojaman köpetdaň etegenläki bu owadan imaratyň getetinläki bir karar ýurdumyzyň ýaşyl tuğy, halkymyzyň ruhy diýin berentde parlapdy.
alıp yerlerden, siyahattan, safardan gelýärler. Bu derwedäniň arnyna gelip, gözü kanın zaman keremli toprağımızı maňlaýyna togap edýärsiň. Beýik serdarymyň birin yerler, behiş yerler bu yerler, muňa kerem Türkmenistan diýerler diýen dürdäne seferlerinden ruhlanyp, şu keramatly toprakda doglanmaňa, beýik Türkmenbaşy ýurdunyň raýaty dyňa ýürekden buýsanýar. Günörte derwededen geçip, taýtatynda tarap ýola düşende, öz ýurduňa bolan buýsanç duýgulary kalbyndan ýönjürýär. Beýik Türkmenbaşyň paýhas tekninden, ýurt abad, ýerlerimiz amandyr bugun. Dünýä çykdy, derweden şährinden Türkmen ak ýollary rowandyr bugun. 5000 ýyl mundan öň Oğuz guranlar, 70 döwlet guran, kowum guranlar, dünýäň ýüreginde keşfi duranlar, beýik işler baky dowamdyr bugun. Seret dogan, Sina ini bak ağa, dowamydyr arka akaba, ak derweden ak pasaty ýakaňa abadlyk nişany, dogandyr bugun. Günwatardaky derwede. Umumy tutýan meýdany 30.000 iýne bördüm metre barbar bolan bu derwede. Haýdatymyzda ilkinji gurulan derwededir. Ak mermer örtülen setinler, yer çaýlan günlerdir, derwedäniň görküne gört goşdy. Beýik serdarymyň altyn heykeli bu ýerden geçip gidýänlere mehr paýdatdy. Derwedäniň alkymyndaky Oğuz Türkmen devleriniň heykelleri bolsa, ata-babalarymyzdan miras galan watany göpalylyk ýaly ýaşy gylyk käsiyetlerimizin aýdyn alamatlary bolup görünýär. Günwatardaky derwedäniň gewretindäki çuwdurumlar, bagy bostanlar öz boşly sablaşygy emele ýetirýär. Ine onsoň şeýle göderligiň dünýäsine golaýlap gelýär. Günwatardaky derwedän synap, serinde şeýle duýgular peýda bolýar. Günwatar derwede, belen kamasyn, Türkmeniň söýgüsy mehri bar sende, göwün galkar saňa garan halatyn, beýik Türkmenbaşyň kesmi bar sende. Gala kentli, giň sahrasy ümmilmez, dünýä dolan taryhyny kim bilmez. Şardagly Çandybil, gadym 3 günmez, Göroğlyň şat tagsy, möhri bar sende. Asly bilmek üçin taryha köklenç, ýüzden ýaryk mydam, sebäbi ol genç. Nusoy, Marguş, Amul, Dehestan, Ürgünç, Haşan derwedeli, şähri bar sende. Demirgazyklaky derwede. Türkmeniň kalby deýin, giň garagum çölüne tyllaý jehet bolup berýän bu derwede, Aşgabat Raşgaw şaý ýolunyň uğruna ýerleşýär. Beýikligi 16,8 metre, iňi 40,6 metre barabar bolan Demirgazyklaky derwedede de Türkmen milli binagärlik synagogynyň berent derejeleri öz beýany takdir. Hawa, beýik Türkmenbaşy gurduran şäher derwedeleri, döwlet bir kararlygymyň bir bilýady deýin, tartmaz binadır. Ak mermere beslenen owadan derwedeler, milli mertebäni ruhumyz deýin berende oturýar. Şuna buýsanç, ertire çäksiz ynam döredýär. Onsoň bekiş ýurdumyzyň cennet haýdatyna uçmaky göderlikler döreden eri serdarymda şeýle täsin imaratlar gurduran üçin gece unniz alkışaýdýan. Ajaýyp göderlikden galkynan köňülde bolsa, şeýle seferler joşgunly ýanlanýar. Altyn asyr, beýik zaman gelende, göder diýarymda derwede gurduk. Şan şöhratym galpynlyp belende, paýtak devletinde derwede gurduk. Ýürek galkynmasa, göwün uçmasa, ata ýurdy deňemezip uçmaky, berent bina bolup göğü uçgany diýip
Taň nuruny derwede gurdy. Paýtasymyň görki, gelşigi diýip, Serdaryň gudraty, işi diýip, cenneti eremin işigi diýip, Paýhas mermerini derwede gurduk.